Pistalis, Atabay Pistalis, Atabay Pistalis. Durum 2-2. Ýetjek aby sen ýetjegiň sikeýdiň samsary. Gel. Emen deňiz. Efendim Sultan. Jezaly oýun jezaly. Cezalı, cezalı. Jezalymy? Cezalı. Kaybeden yumurta kırıyor tamam. Yumurta Tamam tamam tamam. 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 Sana çyklam gollam. Türküm rekordunda bolýum türküňem. Ow, Sultan mende dämi? Bizi Oý, sinirlendirirsen, bola, ol okular oklar ow, ýetmeýär yerinden ow. bizi sinirlendirirsen Oý, bola, buraya gaýrat et aslan ow, bol. gelir. Aý, sakalyňa tikeýin, şortyňy kelläňe geýdirin sen, gara. Atabey Pistalis D. O ne demek? Atabey Pistalis. Oğlum ne diyorsunuz? Abi ne oluyor? Ha, Eý, sakalyňa tikeýin, zaýbal etdiň ow sen, sagma özi, kelläň dürüwmi sen? Atabey Gandon. Ýedi aýlyk, ýedi günde bolan haramzadamy ýa sen? Hız görevi. Atabey Gandon. Atabey Gandon. Atabey Gandon. Abi. Abi 10 jetona ihtiyacımız var. İki tane nazar var. Eý, sürük, şortyňy kelläňe geýdir-de. Ne diyor abi küfür mü ediyor? İki tane nazar boncuğu Allah. Emin deňiz. Efendim. Petu, E, sidir agzyňa dikeýin. Lan. Lina Rejepow döneýin saňa, sag bol. Herkes Atabey Pistalis yazıyor. O ne demek? Näme diýýär? Krişaňa dikeýdim, näsary? Atabey, Atabey Zada diyorlar bir de. O ne demek? Ýelkapjan ýardam et, Ýelkap. Gaday. Lin. Güle güle güle. Ne demek? Arkadaşlar bana ne diyor? Küfür mü ediyor bana? Bak bu yan taraftaki abimiz bana küfür mü ediyor? Yorumlara yazın. Eý, seň bilen şu gezek oýnaýarsa, sikdir bar gaýdyp meň ýanyma gelme, näsa agzyňa Şu an dikeýin. bir küfür etti. Şu an, Kelläň düzüwmi seň o özi? şu an bir küfür de attı. Ne diyor tam olarak? Şortyňa dikeýin sen. Küfür mü ediyor bana? Ha küfür ediyor tamam. Sıkıntı yok. Alıştım ben alıştım. Et. Etsin etsin sıkıntı yok. Canı ve yüreği sağ olsun. Atabey Gandon. Atabey Gandon. Pizdalis değil. Gandon. Ne demek bunlar arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ne demek? Näsa doganyň dikeýin. Gaýdyp gelmeý men täze sikdir ýok bol, soň geläýmedim. Şu an bir küfür etti. Minik bir küfür etti bana. Dayı bana küfür Soň etti. gaýdyp gelmegine petuh men diýär, näsa bajyň Dayı dikeýin. ben namuslu bir insanım. Gelip bana burada küfür ediyorsun. Sen bana ne diyorsun dayı? Krişaňa Hız dikeýin görevi. sag däli. Dayı hız görevi. Bak dayı bak bak dayı. Döşüňe çikim bilen urup seňsel ederdim sen petuhy garaz. Näsa bajyň dikeýin. Atabey. Eşeň amy sen näsa krişaňa dikeýin 99-y. Gel agzyňa çikim sokaýyn-da ejeň dikeýin aç agzyňy. Şu an ağzıma küfür etti. Ağzıma küfür etti ağzıma. Petuh agzyňa dikeýin. Arkadaşlar bana ne diyor? Karşı taraf bana ne diyor? Bak ağzıma küfür etti az önce. Allah. Atabay. Gulu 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 Türkler gulu türküň gulu. bir näsa ejeň dikeýin rekord döwmeli boldy. 2 bir Arkadaşlar barýar bana şu bir küfür gezek ediyor. hemme Bana zadyň küfür ediyor. geçesi Yorumlara yazın. diýýärmi? Ow, syrtyňdan bir sikip otyrym ow. Bolup oturşuň näme ow, masgara Abi ne bolduň ow, gelirse agzyna Şu an dikeýin. beni gelirse ekran kaydı açık. Ekran kayıtları açık abi. Ow. Abi Ay, ekran haram kayıtları açık. zady, sen adam bolanym ýalan eken, ejeň Şimdi. dikeýin. Şimdi. Şimdi. Kara sapdagy gyzyl eken ow, ejeň dikeýiniň näsagy. Atabay. Ejeň amy, sen ejeň dikeýiniň näsagy. Ýok, bir gezek soýun ejeň dikeýin sikdir etjek sen ejeň dikeýini. Näsag bajyň dikeýin sen. Gözüňi däldirän sebşiň gözi ýaly edip ejeň dikeýiniň samsygy sen. Durum 2-2. Baý kelläňi aşarsyň ejeň dikeýine Durum götüňi aşaýaň abi, indi abi size. durum 2-2 alan kazanıyor. Du- Alan kazanıyor. Allah'ım. Türküňi çykarsa kelläňi geý bolanyna görä bajyň dikeýin. Allah'ım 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 inşallah yeneriz. Allah'ım inşallah yeneriz. Allah'ım sen abimin işini gücünü rast getir amin.